Ağa meni öýe taşlap bilmerdiň. Borini taşlaýar. Meňem garaşýanym gelmedi. Eltäýär. Aşgabaty tanar ýaly bolmandyr. Bu gözel imaratlary görmäge göz gerek. 10 ýylda tuğulamy başga şeker bolaýdyr. Aşgabat görmýäniňe 10 ýyl bolaýdymy? Owa, Ay, näetdiň ay? Sen haýsy etraply bolarsyň? men Aşgabatly agam. Aşgabatly? Ýogar ýa, senem. 10 ýyllat nirede geldin? Daşary ýurtdan ýere nämeňden okdy? Ayağım. Doğrudan aýtsam men tutalykda boldum. Inden boşak gelişim. Ha, şey diýsen atan. Hormatly prezidentimiň jany sag bolsun. Soğa işetdi. Ömrü uzak bolsun. Öňüňizdäkileriň emä gözi ýoldadyr. Bilmedim de. Barýany duýdurdyňmy? Yok. Duýdandy baraýjakmy? Degen erler ay. Şu töwereklarda tatlaýagam. Indi ödüm barar. Bolýagam. Sag bol. Senem sag bol. Ýoluň ak bolsun. Ece gidayella, Ece. Yer gidayella. Gözelem öýle işikli bolaýyp durýar. Bagtly bol. Anjydan oldum meni bağışla. Öýde kim ma? Öýde adam bamy?
Jeren, men häzir ejim geldi derrewjik barar. Maral, tüýzäp gelgin. Men sen garaşacaktım. Bolýa. Gelersin dämi? Bor diýdime? Hükman barar. Way ana detmeden agay barar diýdime? Barar. Bolýa. Nay. Daýy, öýe näde girdiňiz? Meni bağışlan. Kapı açık eken. Öýde adam madur öýüp giraydım. Hoşum vursun. Kapıyını vurmak yadımdan çıkayttır. Açaram elimde. Ziyan yok. Bol yanında. Sizin adınız Maral mı? Hova, Maral. Men adımı nereden bilýäňiz? Yan zoraňyz bilen gürleşeň destim. Şeyde mi? Siz kim olarsınız? Men adım Bayram. Bağışlam daýy. Size kim gerek? Men sizin ejeňiz bilen gürleşmekçidim. Hanol nerede? Ecem mi? Ecem işte. Yönüm gelir vakti bolly. Men häzir oňa jaň edeýin. Alo dinleyen. Alo Ece. Sen yenidem işdemi? Gelen okmy? Öýe mihman elle. Şeýle-de bir işlemek bolmy? Kim o mihman? Tanam ok. O ne hil tanam ok? Men nereden tanaýyn? Adyna Bayram diýe. Bayram? Hova Bayram. Alo, Ece. Ece? Alo, Ece. Ecem häzir gelir. Gowdy men daşarda garaşaýyn. Yok. Siz öýe girdiňizmi? Inni öýde garaşyn. Men size häzir çaý demläp bereýin. Yok adara galmaň. Maňa çay yok mannar. Oňa muradar bolmy? Öýe gelen mihmana çaý bermesem, Ece maňa berip käýär. Şoň üçin men häzir derrewjik çaý goýaýyn. Tügüleme Maral jegimem ullu kanydy bolupdyr. Yediyenin näme oğlum? Bayram koşuş. Oğlum. Yediyenin näme aklın aylan. Kalklan oğlum, kalklan. Rahatlan oğlum, koşuş. Kalklan oğlum. Ana Ecemem ýeläýdi öýden. Men derrew göreýin. Ece tagaman geldiňmi? Howa geldim gaýdym. Ejejan, Ece, men Jereniň dogran gününe gidäýin. Gidiver. Ece, men mara onu dünkü tikinen täze köýnegime gidäýin bolýarmy? Bor giýäýdi. Men derrewjik geler neje? Bor gaýdym, bor. Häzir garaş men derrew geýinin. Salam Ece. Salam. Ecejan teretsene. Täze tikinen köýnegim görjekmi? Ece teretani? Ece ne hili? Gow bolupmy he? Howa gow. Gelşämi Ecejan, gelşämi? Howadan. Teret. Yakasam gelşämi Ece? Howa gelşipdir. Gow bolupdyr Ecejan, men derewjik gelerim. Bor gaýdym. Ecem jandan aýlanaýyn. Boruna hoş. Bor gaýdym. Ece.
Ece men derejik gelerim. Bolýa gyzym, bolýa. Tuveleme. Maralcıgymam ullakan ýyzy bolupdyr. Men tanamady. Howada. Ondan beri 10 ýyl geçdi. Men kimligim bilen ok çağajyk. Men näme oňa agyň atasyny öldürip tuzakana gitdi diýmelimidim. Suratymam aýrypsyňyz. Howa men ayırdım. Elkilkiler köp ýatlady. Geleriňe kän garaşdy. Çağam bir wada hem atadan hem ağadan ayrıllar. Ece. Yüreğin ağrıyan orada becerdi emelkeninde. Yürek galym bejer derýaly. Hey iýligini beýlişeden mami. Heyde qaqaňa da bir el gallyp bomy. Ece, men beýle olar öýtmedim. Şo günler nämelen bolup geçýänine özüm hem düşünemokdum. Hey sen kim zadyň wamdy? Nämen geten okdy? Wagt gepem şonna da. Men hem ýadym ýetikdi. Ýöne ýolum urduramda. Men saklan adam bolmady. Howada etjen etip innem bizugyn heli. Sen şonu aýtmany geldinmi? Yok yok Ece. Äkli zady men özüm günäkär. Men eden günah işim üçin jebir çekmekemni goýmadym. 10 ýylyň içinde ne bir hatalym, ne de sorap izimden adam geldi. Şoň özü yeterlik ceza dämidir? Men ýalňyz. Men ýöküzüm malym. Her zapar hat ýaljak bolamda qaqan keşbi gözüňme geldi durdy. Wah ontaňa men näme diýip ýazaýyn? Qaqan ýasyn tutýas diýeginmi? O görgülle näme güne wagty? Qaqamyň hiç kil günäsi ýok. Onda näme bir saňa zorluk etdimi? Yok yok. Zorluk edenem bolmady. Onda näme boldy? Ne hili ajaýyp günüm
Oğlum Bayram. Ece? Akşam ne tanışoğlular yetirip gittiler. Ne ol dip sorasam, bolan zat yok göne günür onur deydiler. Ha. Ho Ece. Bir hili günün aşağını köpüreğe oturup durum nämemi? Bir tüýsli başym aýlanyp. Aslanım başdy. Sen getiren oğlanlar kimler? Tanama Ece. Yer bolýardy. Hacı, o drone surat keşyarlar, Ferhat. Ey, surat keş! Surat keş! Men mi? Ava sen yer alıp gidelim. Ne tanımadın mı? Oğlanlar sizliklerim ben öyle var ya. Yer ho, yamam sen düşündürdü ha. Yer. Vardım. Gelo, hanımın maşina. Oho, surat keş sen mi? Oho, men. Yero, ne alaka öyle? Yaxşı. Ha, suratçı. Ben düşüm kovmu. Yaxşı, Hudaýa şükür. Gow. Kovmu? Hova. Soňky döwürler oňa bir döwe çarly. Oň bilen bir kirek gürleşmeden boljak gel. Bolmasa ol elden ayaktan çıkıp barýar. Bolan zat ýokla.
toyda bolupdyr. Yaş oglanlarda gezjek wagty onsoňam öýde gawap saklabam bolmada. Gerek bolsa onu gawap saklamaly. Bu toyun iş değil. Öýdenem okudanam ol haly soğuşda. Yer bolýa köşeşdene. Dogula çör ýaldat ýoga, oň bilen özüm görleşerin. Sen onu gaty elçir edýän. Badatlan soň gowluk bilen agtormaz. Agdyň bir haýraşdana, dary garadat ýoga. Hey, yer bolýa-da. Şo günler durmuşum many keypi tapalyk bolup görünni. Olar bilen keyip çekmek maňa da yaramanyrmady. Beýle yaran bolsa, belki sen şo durmuş ýene dowam etdirersiň. Nämçin beýdiýäň ije? 10 ýyllap çeken jebirim ad görýärmi? Jebri diňe sen çeken ok. Sen bize de jebir çektirdiň. Qaqaň ölüm biziň bilimsizlikdi. Oglu atasyny öldüripdir diýen sizden ýyle çykarlygymyz galmada biziň. Men düşünýän ije. Yok, sen düşünen ok. Jigiň maral bir ýyllap geplemen gezdi. Pencereden siziň ýoluňyza seredip, çağamyň gözleri ýolda galdy. Ol gün bolandyr öýdüp, gejelerini ağlap geçirdim. Ije. Menem zınnanna arkyn ýatanlaryny öýtme. Sen günäli. Sen jenayet etdiň. Biziň günämiz näme? Qaqaň günäsi näme? Sen men yaramy ot basmak üçin geldiňmi? Häzir men sana hokku görkezýin. Bolýa? Nähil hokku? Gözüm bilen seret şu bulgur bär süýşüreýin. Ýok, başarmarsyň. Anan meýan son seret. Goja terekdim. Bolýa? Goja seret, şu bulgura seret, şu bulgura. Goja seret, bolýarmy? Goja seret. Başladyk. Nädip beýle boldy? Enha. Mawtumulaydar yer ýüzüni ýüzseň. Ahyry ölümdir dünýäni düzseň. 356 ýyl älemni gezseň, Pilkus ogly şahy İskender bile. Mawtumla tamynyň aýsýaly näçe ýaşadanam. İskender ýaly mert ýigitler bilen hemdem bolup ömür süräýsin. Gaýdusyz İskender ýaly merdana dostum bolsa adama başga näme gerek? Sen şolar ýaly dostummy? Bilmedim. Ýöne bir dostum bar. O da sen. Hey, Burakes, gelle. Güzel men bir ýerek bar gaýtman. Edir häzirmi? Nire? Gysgaly bir iş çykdy. O näme işi sen muzeýe gidersidiň? Hökman ders. Bardam gaýtdym. Sen tiz gelir. Men hökman geler. Sen ýöne garaş. Aňar son ýaşmydan tizjek geler. Bolýarmy? Garaşardyň gerek.
Balya, men her derrewjek gelerdim. Salam oğlum. Oho, gelen suretkeş min. Alo. Alo hacı. O. Sen may dost. O men. Azı dost, gayrat et kömek etsene. Innan canım kilogram. Men ölüp baryan. Hem ol yaro. Maňa bir da olya dost. Gayrat et dost. Hem yaro. Bir da tapılmamay dost. Pulun olsa tapılır. Pul men tapýan. Gayrat et dost. Geliver. Pulun olsa taparım. Onna baryan dost. Geliver. Şo günden başlap men ogurlugy ýüzürdüm. Öz mehribanlaryma, ojawma hyýanet etdim. Ey suratkeş, ölmäge başka yer tapmadyňmy? Hacı. Sen may dost. Gayrat et, kömek etsene dost. Ölüp baryan, ýagdaýym agyr. Gayrat et. Maňa haýypyň gelsin, gayrat et. Yer bolýa, min onna maşina. Oho, suretkeş, ýitdiňlo. Haglykmy? Näme Kömek ýaro? edin, ölýän. Sen öldürt bolmaz dost. Hana olanlar onu adam edin. Ha, häzir gowlar, tut ýaly bolarsyň.
Neylo? Qo'mi adaylar. Hacı. Ne hili adayı? Oy keyip çektim. Ağayıp näme durdun? Yörsene onsadan giyeceği alya. Siz gidiverin, men barar. Bolýardy. Salam. Salam. Sen bir yerden hem işleýän. Buyurun apmy, otur. Bayram, sana bir zada bolýar. Soňky wagtda okuwa da baraň ok. Bolşuňam bir hili. Sana näme bolýar? Hiç zat. Beýdime. Men görýäne. Belki maňa aýdarsyň. Belki men kömegim deger. Sen näme kömek etjek? Bu bar işiň bilen bolsana. Maňa azar berme. Bayram. Beýdi oturmada aýday. Sana näme bolýar, he? Kömek etjegin çynyňmy? Owa çynym. Onda maňa pul ber. Pul? Pulu näme etjek? Ana gördüňmi? Näme etjek, ölüm soragyny berip başladym. Näme demde sana näme? Maňa azar bermesene. Gowy sen işiň bilen bol. Bolýa, gaharlanma sen. Häzir men sana pul bererim. Ini sana pul näçe gerek? Men häzir gelerin. Garaş. Men hökman gelerin. Puluňam hökman aýtaran. Garaşyn bolýarmy? Gelerin. Men erkimi elimden alırdım. Hapı keypin kulu boldum. Durmuşun manidine inni düşündüm ece. Öň men yaşamanırın, gün olup gedipdirin. Öwren bilen galyp örükleseňem durmaz diýipdirler. Adaşan iýin tapsa ýagşama diýipdirler. Ýalňyşyňa düşünmek üçin 10 ýylam ýeterlik möhlet. Wagt näme mejerse de yürek yarasyn bejerip bilmez. Meňem ýüregim ýaraly. Sen ýekejege de gelgirmagyň men ýüregime de teselli bererdi. Yasama yılgırma, oğuttanı meter yakar. Sana şo gerekmi? Yok ece. Maňa näme gerekdigini sen özüň gowy bilýän.
Seni öyle işgledip agtyga guwançakdyk. Kakaň pahyr seň toýuň arzuw edip berdi. O görgüliň bar arzuw özü bilen gitdi. A sen Alo. Oğul bassan, gurgunmuň me? Tapdyram ýokla. Saglyň bir goňmy? Yaxşy. Nene? Neme sesin ýuwaş çyk ýalagy? Janyň bir sagmy? Howa sagla. Oğul bassan, geljek diýinç güni Nämet janyň toýuny etjekdir. Hökman gelgin bolýan, garaşar, eşdiýän. Howa eşdiýän. Gyýdyň Maral janyň toýuny tutmagam saňa nesip etdim. Oğlum bayramdan derek bolmady. Ol gaýta sen bagryny ýakdy dagy. Ýerine etjekde boljagdyr der. Bolýarmy jorajan? Garaşakdyr. Hökman gelgin, eşdiýänmi? Agy. Garaşakdyr. Gelgin bolýarmy? Bolýa bararyn. Şu wagt nämenin bolup geçenini özüme bilemok. Akıl guşumy ýitirip, edil bulaşyk düýşdigeden ýaly boldum. Wah. Düýş bolsa bolmaýarmy? Men beýle bolar öýtmedim ýeje. Ana oğlanlar, beyde oturmayalım, tokkalayalımlar. Öyle avlarlar. Menem çıktı. Men oynayan oğlanlar. Menem çıktım. Hanını uşoqlap oturman, bellisini edelinle. İneyim. Kartına goğun yetmeyen bolsa taşlay. Yok. Men oynajak. Hacı. Inni sen oyundan çıktın ha. Gayrat et dost. Kartına pul versene. Aydınna durup bilecek mi? Söz verýän hökman aýtarar. Oyununu bergeň vermeseň näme bolýanyny bilýärmi? Hacı sen maňa bele da dost.
oyunu oturduğu hazaplaşar. Bolýar da. Al, oyunu. Men kartımı açayım. Ahav, dura inim. Görýän gol gapana düşäýdiň öýdýäninim. Hasan hasaplaşak. Oglanlar, garaşın, men äderjek gidip getireýin. Dar. Ýeköýüň hiç ýerem gitmersiň, Nemrat bile gidersiň. Maşin bolsa hadym o. Çal çekip geler ýaly. Ýöne oglanlar. Gayrat edin. Azky keyip oglalyň. Bolmasa görýäňiz-de. Ilmaýam diýeneden ok. Hey dostan, mut keypiň wagty geçdi. Hasaplaş onsoň gürleşer. O sen tiýdirek gitde puluň getir. Soň görberýäs. Bolýa. Şaltyrak geliň. Ece? Ece? Dövüşterek. Şur kalmış. Şur kalmış. Atım arıştım kal. Yere girdim ki. Versen yerde kaleyim. Dostum bu. Bayram. Bilem ulu. Sen elindeki ne mi Bayram? Olur ecen şahit etler ya Allah Bayram. Bayram. Hani elindekiler bana ver. Köçeş. Rahatlan oğul.
Köşeş bayram. Köşeş oğlum. Köşeş. Hani elimdekileri bana ver. Bayram. Bayram! Yediyenin neyim oğlum? Bayram köşeş. Ayrıl Dur kaka. oğlum. Ayrıl kaka. Yediyenin neyim aklın aydan. Duydur kaka. Saklan oğlum saklan. Taklama kaka. Rahatlan oğlum Ayrıl köşeş. kaka. Saklan Ayrıl. oğlum. Kaka. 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 Ejecan men geldim. Ece taňa näme boldy he? Ejecan, näme boldy ayda, näme üçin aglaýan he? Kelleň agyrýan ya ýüregiň agyrýan Ejecan. Derman nereni? Belki tilköme öjaň ederde. Ece, ya şu daýda onuňa derdim. Ejecan ayda. Ece näme boldy? Ece, näme üçin aglaýan? Ağlamayda Ece. Ejecan, Ece. Ayda. Bayram, oğlum. Bayram, oğlum. Ece.